gaýnenelerini ýamanlaýan gelinlere ýüzlenýär. Egerde başgala durmuşyňyzdaky iň wajyp meseleler diňe gaýneneňiň gatnaşmagyny çözülýän bolsa, onu şol gaýneneňiň siziň başgala durmuşyňyzdaky işleriňize goşulşmagy gaty adalatly hem ýerlikli. Olar gerekli ýerini size hem akyl berip bilerler, hem maslahat berip bilerler. Çünki meseleňiz bolan wagty gaýneneňi çözgüdüň çeşmesi hökmünde ulanyp, soňam agzyň ýumsana seňki näme diýip gyra çekmeklik onuň insanlyk mertebesini depelemek bolýar. Şeýle ýagdaýlar ýüze çykmaz ýaly näme etmeli? Durmuş gurjak zenan maşgalalarymyz özleriniň nähili dolanşykdaky maşgala durmuşa çykjakdyklaryny öwrenmeli. Soňra şol baran hojalyklarynyň tertip düzgünlerine kaýyl bolup, boyun bolup biljekdiklerini ýa-da bilmejekdiklerini akyl ýetirmeli. Diňe şondan soň durmuş gurmaly. Sebäbi şol geliniň durmuşa çykyp barjak maşgalasynyň, ýani şol hojalygyň her bir bölejigini şol gaýnenäniň hem-de onuň ýollaşynyň maňlay deri bar. Gaýnenäniň dolandyrýan maşgalasyna baryp gelinler höküm sürüp bilmeýär. Arzuňyzdaky iş tapasyňyz gelýärmi? Ýa-da öz edýän işiňizde hemişe bir adamyň dowlasyňyz gelýärmi? Onda men size LinkedIn platformasyny maslahat berýär. Bu platforma registrasiýa bolmak üçin ýekje e-mail adresiňiz ýeterlik. Araňyzda LinkedIn ulanýanyňyz bar bolsa, kommentariýalarda peýdalaryny belläp bilersiňiz. Assalamu alaikum. Eger de men çağam 15 ýaşynda bolsa, ýa-da men özüm 15 ýaşynda bolsam, haýsy dilleri öwrenirdim. Hemme kişi gyzykly soraw şol. Seradan hemme kişi ingliz dilini öwrenýär. Da, ol bolaýmal zat ingliz dili şeýle aýtsaň bar daşary dillerini hasabyna uje ýyr girdi. Onu hasap almam gerekler. O daşary dilem dal uje bar. Köpçüliň ulanýan dil ol. Neseradan eger de men 15 ýaşynda bolsam, birinji bilen ýa urdu dilinden başlardım. Näme üçin urdu diliniň ulanjysy 2 milliard halk. Pakistan, India, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal we şoňa meýan hindi ýurtlary. Awganistanyň bir ýarty ýalyk, ýani urduça bilýär. Urdu dilini öwrenseňiz geljekde biznes ýoly goýmana, şo ýurdun raýatlaryna harit satmany işiňiz gaty ýeňilleşdirýär. Ödem gaty ýakyn. Köp dili parça ýakyn, köp sözleri parça ýakyn, köp sözler arap diline ýakyn, köp diller biziň öz türki dillerimize ýakyn şeýlerak öwrenmek gatanysat. Bir ýylyň içinde bakyn urdu dilini öwrenip bilýäňiz. Meniň size maslahat. Ikinji öwrenmeli dil elbetde arap dili. Arap dili birinjisi sebäbi biziň öz dinimiz arap diline gelýär, ikinjisinden bu paşda ýarym milliard halk arap diline gurulýar. Araplar hem arap diline olaryň 500 million halka ýetýär. Plus minus arapça bilsen gaty köp ýurtlar bilen Afrikanyň ýarty bilen spakoýna düşünüp bilýäňiz. Arap dili ikinji ýerde. Şoň üçin uje ikinji ýylym arap dilini öwrenmäge maslahat berýän. Gaty peýdal dilleriň biri. Üçüncüsi fars dili. Fars diliniň ulanjysy 250 million. İran, Awganistan, ýani Täjik hem-de Irakdaky Kürtler birazrak goşup gurulaýarlar. Biziň neme ýani bir öz dilimiň sözlerimiň içinden fars sözleri köp gawat gelýär. Şoň üçin fars dilini öwrenmem gaçansat. Gaty 6 aý içinde normal gurulap durýaňyz. Şoň üçin üçünji maslahat berjegim şol fars dili. Diýjek bolýanym urdu, arap dili, fars dilini öwrenmek gaçansat. Şo dilleri öwrenseňiz geljekde özüňize ýaman ýeňillikler döredýär. Dördüncüsü näme? Dördüncüsü ispan dili. İspan diliniň ulanjysy hem gaty köp dünýäde, ýani ingliz dilinden soňky ispan dili ulanylýar. Latin Amerika döwletleri şo ýurtlaryň ýani ispan dilini öwrenseň şo ýurtlary haýsatmak ansat, düşünmek ansat. Şo ýurtlaryň ekonomikasy daýaw, ulanjysy hem köp. Opşun ispan dili bar. Şunuňmy? Dördüncüsü. Beşincisi näme? Hytaý dili. Beşincisi hytaý dili, men maslahat berýän Hytaýda, ýani dünýäde hytaý dili näme de bolsa birazrak özüni gowy, ýani duýup başlady. Bir näçe ýyldan talaby köp daýawalar, ýani hytaý dilini biz prosta bir dakansa soňuna çel öwrenmek kämir gerekligi ýok. Bir tek wagtyňyz diýär, bir tek energiýaňyz diýär. Aslında ýani bir naçalny nämeni öwrenseňiz özüňize ýetik bolýar. Şu 5 dil sizi geljekde hiç wagt hor etmeýär. Ödem ýani 3 dile öwrenmek gaty ýeňil, biziň öz dilimize ýakyn. 2 dili öwrenmek biraz kynrak, ýöne peýdasy ullakan. Şunuňmy? İngiliz dili, rus dili onu hasaby alyp oturma. İngiliz dili, rus dili uje biziň halkyň içine girişen, onu gyradan şeýle dapan internet öwrenberýäňiz. İngiliz dilini bilseňiz, ortalar bilen düşünişmek kyn däl. No, ingliz dilini bilseňiz, spakoýna
Ine ingliz dili, türk dili, rus dili olujy hasab almam gerekdir. Şoň üçin meň maksadatym ýa-ni birinji urdu, ikinji arab, üçünji fars, dördünji ispan, beşinji hem Hytay dili, sizi hiç wagt ýa-ni zeper getirmez. Öz çağlaňyzy dili öwredin, öz çağlaňyzy söz baýlygy bolsun, özüňiz ýaş oglan bolsaň, ýaş gyzy bolsaňyz ýa-ni dilleri öwrenin, peýdasy gaty ullakan. Wallahi gelecekde var suda gaty nimedýe daýulaşa, şonu soý ýurtlaryň ýa-ni diline gürleýän raýatlary hasaba alsaň, siziň baglaryňyz ululýar. Şol giňişen pikir edin, 20-15 ýaşyňyzda bolsaň iň wagtyňyz şu wagt 20 ýaşa çelip spokojna bäş dili gürläp bilýäňiz we eliňizde iň bolmanda iň asnonoy, iň bir näme ýa-ni näme diýär, gurallaryň biri, dil guraly sizde bolýar, eliňizde bolýar. Dil guralynyň güýji hem gaty daýo. Dil guraly ni tolka sizin wara sözüňizi ýa-ni bir dil bilmekligi ýa-ni ýeňilleşdiren aktanyň kelläňiziň işleşini hem ýeňilleşdirýär. Şoň üçin Allah Taala subhanahu wa taala bir näçe ýa-ni dilleri adamlar bir näçe dillere böldi we birek dilini öwrenmekli wesiýet berdi. Şoň üçin dil öwrenmek hayır iş. Şeýler peýdaly, şeýler ýakynly, şeýler gowy geljekde ýa-ni özüňiz üçin peýdasy mullakan hem de ýa-ni aň ösüşiňizde hem daýulaşýar. Şoň üçin Allah güç kuwat bersin, dili öwrenin, özüňiz bekçi tutsun. Siz daýy bolsaňyz, inşallah halkymyzdan daýy bolar. 1930-njy ýylda doglan Muhammed Muhammad ýagny men atam bolýar. Şondan gyýtgaç interwiu alady. 9-njy may barada. Gutly bolsun ata 9-njy may bayramyň. Öyle geldim. Sen näçe ýaşyňdadyň uruş bolan döwri? 1941-nji ýylda 11 ýaşymda 4-nji grada okap gördüm. Ondan soň bir ertir bir ýatryp töwrek golu galmagar gawy. Urşurupdyr. Demetler saýyň üstüne çözdür dep ulugo gollar. Urşa ýararda oglanyň barny bir ýandan alyp gidip sähäň içinde owan başatdylar. Galan işe adamları yine de Rebetçi batalyonuna balık gittiler. Neydi neden on yaşanmaz yaşlı oğlanlar, kızlar, gelinler. Siz näme etdiňiz şol wagt uruş wagty? 4-nji klasda okulny alkallar okutman, oku taşladıp kalwa düşemendiler. Uruş döwri kıyın boldymy? Ay Hudaýda oruç döwrüne mara 5 yıllap tamdyr yapyldy. Tamdyrda gömüllü tamdyrlar ýok. Erkem şöyle gök tapan ne günü vermedi. Adem garın doymadı. Severdiğden git. Yönü front. Varda fronta gidip sonra yönde diyen çabar. Çeylere adamlar katı rollera kol. Türkmenistan garaşsyz bir tarap bolan werne ahil bollundy şu wagt gowmy ýaşaýys. O tarafın bir tarafı dener yerler, o tarafı bir. O tarafta da ne, ben daha şükür ne yadır. Devam ediysen yemeğe, Hatayı diyorumun yer olmadı. Gow ýurtda ýaşaýar ha? Hazır goğlukta yaşayan, kim zadımız yok hazır. Esasam uruş ýok. Urş yok, kalmagal yok, korkar arkayınçılık. Sana hemmeksta bolsun aýdýarlar häzir şu videoňy görüp. Televizde düştüm yemin ali, ellerim. Hemmekşiň elinäki telefonlara düşdün şu sen. Omma da özgedegine ýene gutlajak diýe. 9-njy may kutlu bolsun, ýurt beragatçylyk bolsun. Günden öyle aman tagryk bolsun. Bütün halkyny 9-njy may bayramy bilen ýene bir gezek gutlaýan, çünki 41-nji 45-nji ýyllarga bolan uruşda türkmen edermenlerimiň hem ullukan goşundy bolan. You guys live here or are you tourists? I live here. Oh, you live here. Okay. Can I ask you what do you do for a living? I'm a commercial real estate broker. Oh, nice. I know not everybody shares how much they make, but can you share approximately an hour how much you make? Oh, an hour? I have no idea. I'm all commission based, so whenever I close a deal, I make like whatever 3 to 5% on the gross sale price of the building. Got it. And then could you tell maybe monthly how much you make? It just depends. Every year, it depends. Monthly, I don't know. You can tell me average, approximate. I don't know. I could go months without making a single dollar, and then I could make it all at once. Then we have to go to yearly. We gotta go to yearly. I mean, I would say yearly like 200 grand.
Oh, that's Right now? that's pretty good. Yeah. And how old are you? I'm 27. She's 27 and making over 200K. And do you think is that enough in order to cover all of your expenses in New York? I think that you can survive off of that for sure, but it depends on where you live and like what you want to do, I guess. And you know, it depends what your hobbies are. So I think that it's sufficient, but I would like to make more. When did you start doing commercial real estate? 5 years ago, out of college. 5 years? Yeah. That's impressive. Thank you so much. Thanks for your time. Yeah. Appreciate Thank you, it. guys. Have a good one. She's your My mom. one way. She looks young. She's like your sister. Yeah. Yürü ya öyle ne adam olsun o kız da. Yo me yürem o prosto interesni content edýän. Yani olar köpsü görýäňiz ya wagt neme udilerde de segelen o. Şoň üçin wagt udilerde edenlere birazcık kompliment edeýin diýdim. Yani Düşündüm. diňe şu amaçlı. Excuse me sir. You got a second? No. Wait. Hold on. No, wait. Wait. No diye biliyor musun ne mimde. Короче, sen ne iş ettin? 3 tane coffee shop'um var Amerika'da. Yani işim manage aslında. Yani özün açtın. Ava özüm. 3 tane coffee shop'un var. Ava. Neçe getiriyor yıllık? 3 coffee shop açınca hem işe soğuyan pulu düştü. Ava. Gelýär pul kampanya gitti. Gelýär. Yani men sana geçen yılın abarotunu aýdyp Aha. berip bilýän. Geçen yılın abarotu 1.300.000'den geçti. Yanlış düşünemem. Bunun abarot diyendir. Ava abarot 1.300.000 işte ama 1 milyon. Hava yok o tayda уже. Ertir Recep'in yanında değil mi? Karzdan pul sorma varma. Yok 1.300.000 o palibom yani 70% neme gitken 60% yok diýende çıklayıcılara gitkendir. Ay aslında her bir biznes yani prosentajda alanda Ha. restoran bilen coffee shoplar eğer 15% neme pribil görüp bilsen sen successful yani näme diýilýär? Special da. Uspешный Türkmençe. Ha. Türkmençe Böyle. gurulacak Sen oy katı kaldı abi içimizde. Böyle o da aşlı karoş işte dediler 15% edip bilsen. Yani biz razıvatıdan son bizim bar pulumuz şu investe gitti. İzine Yine 4. toçkaçlar nasip olsa yine Sen seyret men başta pikir edem de şunu gelip pikir ettim. Sen bir partner bilen birlikdaşlığımı kaydedin. Meni özün açtın da oradan biznes var. Ava. Maslahat verýär çünkü şeyle bir zat var. Bizde şeyle bir zat var. Bir Türkmen bir zat edende hökma şoňa hemmekim urru diýip bökkä. Aňsatmy sen etýän işiň? Eğer sferada şu coffee shop'un içinde işler görmän olsanız köp zady gözden yitirmeniz mümkin. Şoň üçin hem sizin eýem çykdyjyňyz köpelýär. Yani şonu için hatta bu aşacak olsam hatta bu gidip şu yanda bir 3 ay daha işler görmeli. Ve içkin gızıklanmalı. Hani nereden näme gelýär, näçe bakadan gelýär, näme üçin munýaly. Yani her bir gürleşmän hem näme klientler bilen uje öňünden näme edilen olmaly, plan edilen olmaly. Eğer sen düşünmeýän olsaň, sen şu nämäni, bilgini işgäriň edem geçirip bilmeýän. Soň işgäriň hem öz boyunna işlese, öz uğrundan hem işe yanlışlık koyvermek mümkin. Yani grubu mesela köp immigrantlar bize göçüp gelýär, bärde biz bärde işläp başlaýar. Bärde adamlar bilen gürleşmeň, tonu başga, bir zat yani çalaca bir zat sen erwet zat diýmejek bolan bolsaň, bir zat diýip goýberýän, olar üçin grubu gelýär. Şoň üçin aýtjak bolan zatym şu sferada hökman işler görmeli. Düşündüm. Boldu. Onda şey diyip Cemil adamlar neme? Şular ýalyk street interviewlar, ýene de köçe interviewlaryny sen olsaňyz, näme? Biz bilen bile galyň. Näçe like gerek sana? 5, 10, 5000 like. 5000 like. 5000 like challenge. Eğer 5000 like demetse, indik tema näme etdiňiz? Tapaw diyor. Pullu temany guruluşdyk. Oo. Näme? Indik tema Nowruz ýolda gyzlar bilen tanışjak bolýar. Ona zat yok. 5000 like olanlar gepinde tutmalı. Davay sağ olun adamlar görüşýänçe. Neme soňky neme? Ha. Nowruz däl, Nowruz. Ay sağ ola.